Halkara alma malmatlata Rusiya Federatsiyasının, Germaniyanın, Beyik Britaniyanın, Vengriyanın, Yaponiyanın, Günörtü Koreya Respublikasının, Hindistanın, Türkiyanın, İran İslam Respublikasının, Demirgazyk Makedoniyanın, Polşanın, Vietnamın, Belarusyň, Qazaqstanın, Azerbaycanın, Özbegistanın, Qırgızstanın, Täjikistanyň, Aljeryň, Nigeriýanyň hemde Türkmenistanyň ýokary okuw mekdepleriniň ilmi barlygy institutlarynyň 74 sanysyndan 180den gowrak professor molimler hemde alimler alyp barýan ilmi barlyk hemde ilmi usuly işleriniň netijelerini aralyp matlagatlaşmak hemde tejribe alşmak maksady bilen gatnaşdylar. Çıkış eden daşary ýurtlugy Türkmenistan alimler, professor molimler, gahrman arkadagymyzyň hemde hormatly prezidentimiz, arkadagy gahrman terdarymyzyň döwlet ekologiýa siýasety esasynda garaşsyz hemişelik beýtarap ýurt hökmünde Türkmenistan tarapyndan dünýäde parahatçylygyň, ynançmagyň pugtalandyrylmagy bilen bir hatarda häzirki zaman dünýä jemgyýetçiliginiň möhüm meseleleriniň biri bolan ekologiýa howpsuzlygynyň üçin edilmeginiň halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmekde diňe bir sebep derejesinde däl, bütün dünya ähmiýetli işleň amala aşyrylýanyny bellädiler. Häzirki döwürde Türkmenistan dünýäniň awraýly halkara guramalarynyň, esasanyň Birleşen Milletler Guramasynyň tebigat goramak we tebii baýlyklardan rejeli peýdalanmak baradaky maksatnamalarynyň çägini, klimatyň üýtgemek baradaky çäklendiriji konwensiýanyň, çölleşme garşy görüş baradaky konwensiýanyň, ozon gatlagyny goramak barada Wena konwensiýasynyň, biolog türlük hakynaky konwensiýasynyň, howply garanylyň serhedüsi daşalyşyna we olaň ziýansızlandyrylyşyna gödäwçilik etmek hakynaky Basel konwensiýasynyň we beýlek halkara ähmiýetli ekologiýa maksatnamalarynyň çägine kesgitlenen weziplerden ugralyp, döwlet ekologiýa kanunçylyk namalaryny konwensiýalarda kesgitlenen ýörelgeler bilen utgaşdyrmak arkaly kämilleşdirge. Bu işleň döwrewap derejede amala aşyrylmagy bolsa, ýurdumyzda ekologiýa abadançylygynyň üçin edilmegi arkaly ýaşyl ykdysadyýetyň durnakly ösdürilýänini aýdym görkezge. Halkara matlagatyň umumy mejlisiniň ahyryny oň gatnaşyjylar arkadagy gahrman terdarymyza jan saglygyny, uzak ömri, ýylt bäxtli umumy adamzat ähmiýetli işleriniň hem işe rowany ýollarda üstünlikleri beklenmegini arzu etdiler. Halkara ilmi maglumatlar bilen Orduş Magtumuladynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň eýwanyny gurnalan gahrman arkadagymyzyň hemde arkadagy gahrman serdarymyzyň ilmi maglumatlara baý bolan kitaplarynyň ilim bilim ulgamyna daşkur şowgaramakda gazanlan üstünlikliň sergisi matlagata gatnaşyjylarda öz boluşly täsir galardy.